Salam, men Döwlet Babaev. Bugünkü esas temamız logo. Dogrusu logo näme? Biz her gün onlarça, belki yüzlerce logolara duş gelýär. Olara üns vermezlik mümkinler. Olar köçede, öýde, magazynda, sumkamyzda, hatda jügümizde de bar. Köpüsi bizi gyzyklandyrmasa da, käbirler biz üçin uly many ýaňytdy. Demek bu temada azajyk tehnik maglumat artykmaçlyk etmez diýip pikir edýän. Şol maksat bilen häzir siz ilkinji gezek türkmen diline taýýarlanan logo baradaky prezentasiýa tomuş edýän. Gyýtka saýdanyňda logo kompaniýanyň ýüzi bolup durýar. Logolaryň giňden ulanylýan 5 görnüşi bar. Birinji görnüş wordmark. Buna logotip hem diýilýär. Wordmark diňe sözden düzülýär. Bu logonyň iň sada we iň tanalýan görnüşi. Coca-Cola, Google, Disney, anhabular şu görnüşe degişli. Wordmark diňe söz hem bolsa, onuň öz bolşulygy bolmaly. Şeýlelik bilen ýatda galjylyk elde edilip bolýar. İkinjiye geçmezden öňki kiçik bellik. Köp kişi logotip diýip hemme logo görnüşlerini aýdýar. Aslında bu logotip logonyň diňe bir görnüşi. Ol wordmarkyň sinonimi. İkinji görnüş lettermark, monogram hem diýilýär. Lettermark sözden näle harflardan düzülýär. Ol bir harf hem bir näçe harf bolup bilýär. Lettermark kärhana adynyň baş harfy ýa-da baş harflary bolýar. Gucci, Chanel ýaly kompaniýalaryň logolary monogram hesaplanýar. Monogramy atly sportsmenler hem kän ulanýar. Mysal üçin dünýäniň iň gowy tenisçisi Roger Federer'in logosu. Onuň dizayneri Federer'in öz aýaly. Üçüncü görnüş logomark. Buna simvolum diýilýär. Logomarkda söz ýok. Ol diňe simvollarny ibarat bolýar. Bu simbol Nike ýa-da Pepsi'niň logosu ýaly abstrakt bolup bilýär. Ya da Apple'ın logosu ýaly konkret şekil hem bolup bilýär. Diňe simbol esasen özüň dünýä tanydan kompaniýalar ulanýar. Sizi hemme kişi ýüzüňizden tanaýan bolsa, adyňyzy aýtmak näme gerek? Dördüncü görnüş emblema. Emblema bu türkmen şaýsa gerek bolýar. Ol bir şekilin içine wordmark, monogram we simbolun bile ýerleşdirilen ýagdaý. Emblemalar tradisiýonly duýguny berýär. Şol sebäpden olary uzun tarihli guruluşlar köplenýär. Ulug kärhanalary, sport klublary, sport ýarşlary. 5-nji görnüş kombinasiýa logo. Wordmarkyň, lettermarkyň, logomarkyň sazlaşykly birleşdirilip ulanylýan görnüşi bolýar. Bize günne iň duş gelýän kombinasiýa logolar wordmark we simboldan düzülen. Meselem Puma, Toyota ýa-da Doritos ýaly logolar. Käbir kombinasiýa logolaryň ikonkasy we wordmarky aýry-aýry hem ulanylýar. Olar bilelikde duranna buna lakap diýilýär. Hawa logonyň 5 görnüşi hem şular. Elbetde bular iň-iňden ulanylýan görnüşler hökmüne aldyk. Ýogsa haýsyna degişliligini bilmek kyn, hasyrşyny logolar öňümizden çykyp biler. Sebäbi grafik dizayn bir galypda saklamak boljak zat däl. Demek bilen biz çykyşymyzy howluk manjamlaýarys. Bugünkü gepleşigimiziň düzümi logo baradaky başlanýyş maglumatlardan ibarat boldy. Annyk sanymyz bolsa gowy we erwet logolar barada taýýarlarys. Aýdyşlar ýaly. Stay with us. Häzirlikçe sag bolun.